Yurdumdan ähliyerlerine bolşýaly Balkan vilayatyna da hormatly prezidentimiň aladasy bilen milli ykdysadyýetimiň dokma senagaty barha belent ösüşi raweslenýär. Türkmenistanyň dokma senagaty ministrliginiň Balkan vilayatynyň gazlar we etrawynaky Balkan dokma ýapy görnüşli paýdalar jemgyýeti gysga wagtda günmatar sebitde häzirki zaman dokma pudugynyň dörümeginiň münasip kerwan başçysyna öwürlip, dünýäwelli kampaniýalaryň inkämil enjamlar tilsimatlary bilen enjamlaşdyrylan bu toplumda häzirki wagtda döwrewap ýeşer üstünlikli amal aşylyap. Daýhan azabyndan emele gelýän paýta süýmü kärhananyň bölümlerine ýokary hil örgülerine laýyk dürli ölçeglerdäki ýüplügi öwürlýär. Toplumdaky bölümlerde oturdulan kämil enjamlara ýüplük taýýarlamak üçin zerur bolan çygmal, kuwatly gowa sorjy ulgamlar arkaly berilýär. Ýürüte enjamlar tilsimatlaryň kömegi arkaly süýmü kabul edip, ony hil boýunça toparlary bölýär hemde daraja enjama geçirýär. Toplumyň ikinji bölümine taýýar ýüplük kompýuterlaryň kömegi bilen dolu awtomatlaşdyrylan enjamlar zerur hasaplanan ýoğynykdaky sapaklary öwürlýärler. Önümçiliň häzirki zaman tehnologiýasy bu ýerde ýokary hilli dürli ölçeglerdäki sapaklary dögünsiz öndürmäge, ony dürli görnüşli matalar taýýarlamakda giňden peýdalanmagy mümkinçilik berýär. Peýham paýhas ummanyň magtum bolup praga geliniň her bir iş günü ýokary zähmet üstünliklerini besleýän döwrewap kärhana boýunça şu ýylyň geçen 2 aýynda 720 tonna ýokary hilli ýüplükler taýýarlanyp, önümçiliň ösüş depgini 102 göterim ýokarlanyp. Bu döwürde önürlen ýüplükleň pul hasabyna möçüri 15 milyon 272 min manatdan geçdi. Ýurdumyň ykdysady kuwatynyň artmagyny öňçeli goşun goşmak başarýan Balkanly dokmaçylary halal zähmet çekmäge dördüp berýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimize Arkadagly Gahrman Serdarymyza alkyş aýdýarlar.